gadaply uruş ýyllaryna merdana pederlenmediň. Watan gorowçularynyň segeşiň edermenligi we ýan bermez gaýdusuzlygy nesilliň kalbyna şan şöhratly ýatlamalar bolup müdümlük ýaşar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhammedow. Film durmuşda bolup geçen wakalar esasyna surat düşürildi. Bu film 1941-nji 1945-nji ýyllarda bolan uruşda gahrmançylyk görkedim. Wepat bolan gerçek goç ýigitleň ýygyna gadan mehriban eneleň merdana gelinleň ýan bermez ahlatyna synmal anamna bagşlanýar. Gepler Aşgabat. Aşgabat wagty bilen sagat 11. Mehriban dinleyijiler. Biz gepleşiklerimizi dowam edýäs. Mehriban ýyllaşlar. Biz beýik watançylyk uruşy ýyllaryna fevrýarlaryny watan gowruguna uğradyp, ýedinne dehme çekip, öz ojaklaryny saklan enelerimiz, gelin gyýylarymyz barada taýýarlan, aýdym saatly, söhbetli gepleşigimize başlaýar. Gepleşigimiziň başynda bolsa Atagelli Garýagdyýewiň aýdýan aýdymlaryndan miraslar diýen aýdym eşdirýär. Daraut. Babağın Kur'an'ı epesli vank bolun entegim suvarıp gör. Anha selinlek görünüyor. Kim dilek gelensin yoktan başka alyan cevabı yok. Ay onu bire de yoktan başka cevap vermez. Belki beydiğimiz hani özümü mırkayiş edip gör. Ondan iki vol payiş etsek özüm bilene iki adam neyme de olsa. Seni sap bol Yine de hov görüyene o bağa dil yetirelim yok. Ey tövbe. Babağın epetliğine. Ayttım amen sana. Hava. Bağa sanırlay. Tüy sen diyen ağacın olmalı şu men pikirimçe. Bağın Kur'an'ı neye cevap dolu dedin? Kur'an'la mı? Ecem pakirin oğluna 40 yıllar. Bağa da son çorak olay ya da. Tüyüt bide gerek bağı kendine. Ayttım amen şundan koksun tapmardın deyip. Vakt tapanma da ayağı olin bu daratı kestire yer bu ke. Ha? Ay ho, mon yarım asıra oloy ömür vara. Hedir bat dik görür, bolsa bolonu, bolmasa da görüver yerse. Ay ha ola ne sevedir. Salamu aleyküm, ne yaptaydı? Selamun aleyküm. Alik salam, amanlık mı? Şükür hudaya koğuy. Ne yaptaydı? Biz bir haki işlice gel. O neme? O iler kovodan Ahmet Usta geliptir. Tutar ustası. Ol neme de? Ay kol Kur'an erik ağasınızlar. Owa. Ana şunu kesip alaydım diye. Yine bir. Ne diyen ay? Owa. Elbette. Siz razı olsanız. Ay Ne kol mi? Kur'an erik ağasınızı kesesek diye tutar yasamak için. Tutara kapak sapını yasamak için. Näme diýip duraby? Kur'an ağacı tuvar yamay. Owa aytdım ha, onu görüp gördü. Ol
Uşağı giden yolloşu var ha. Ana şol uruştan dolanıp gelýänçe eri guratman nip söz veripdir de. Adır şeyle mi? Ah lazım senin bağımı. Dutarın sap için heyem çaptırarın mı? Kestirirın mı? Ay Ahmet. Mene getirdim kalanın özüm gurloş. Beyle olsa bu darağıtı ketip bolmaya. Daydan darağıt diren bağır vadaşından görünüp dur. Ay onu özüm gördüm. Şonu şuyla biz tamamı da üzerli nitiyemedi başka yerden öldü. Be. Bu iyi olsa da. O vanşetinde yeni de biri var sonun buraya. Yürü onu şey değil. Oğlum şu darağıt çava görürün neysen. Yürü göreyli. Ene, biz ne için Gural bağı sorup bersay? Vah balam. Bağı kuğratman deyip atağına söz veripdim. Bağımız kuğran son atağına büyükölep gelmeyen yor. Ene, onda menem suvarcık, atam basımırak gelir yali. Tuvaray olayım, tuvaray. Soğuk mu alsan? Kapalı kahve mi alsan? Meret Paştalyon geldi mi? İntega görünen o. Bana Meret Paştalyon eret. Nerede Meret Paştalyon? Çağırın satrak. Hani ödüm geldi ne? Aha. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Hatlar ver Selamun şunu. aleyküm. Hatları al. Yönentek paylı mankan. Kadir ağa bin yanıma geldin. Ödüm çalt geldin. Düşündün mü? Borya, Var. borya açtım. Alo. Söyünüf dinleyen. Yolus Pirmanov. Dinleyen. Hava. Neme 40 adama kolaya cemlen ne? Ha? Açan? Yine iki unen mi? Bolya bir tayyar. Yakşı. Bolya sağ olun. Aha sağ olun. Salam aleyküm. Kurgun musunuz? Sağ kurgunluk mu? Şükür odayım. Kadir ağa! Oh. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Kadir ağa sen başlık göz yapıyor. İyilik mi? Bilmedim de. Soruyan moza barmalı var. Borya hadi. Bol ya sağ ol. Ha. Kadir ağa selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Kadir ağa. Cahan Urus'un başlığından havanın vardır la. Haberim var. Sizin oğlunuz Yakup fronta gitmek için arza verenlerim havarı var mı? Yok. Kadir ağa men bir yöne sizi havarlı edeyim miydim de. Bol ya. Kadir ağa. Yine kounan uğralayanlar. Yumuşak kal. Dur bolano. Kandı utar berber. Me, getir. Al. Kadir. Yüzün salık görünýäli. İyilik mi? İyilik. Öyümüzün tüssüsü asmağına kalıyor. Hani? Oraya mı deydin Molly? Düşünmedin Ben mi? şunlar koşulumu yerleştireyim son düşünürüm. Kurgun mu gelin? Şükür Huda. Bar nem bar. Dutar elinden koyma onu. Bar. Köpürek çal. Bol ya.
Gel gelin. Hani yalın yap gelin. Kaynatan kant getiriptir. Gelin can. Tağamanca bäveciňden eliň oğuşda inşallah. Nesip bolsa. Ya bismillah. Kakası, yana sen tüsse diýdiň, yene diýdiň. Sözüňi aýdyňlatmadyň. Eýgilikdir da herne. Eygelik. Oğlumuz Yakupcan fronta gitmek üçün arda veripdir. Uy, o nämen ardasy? Yan kalhoz başlığı çağırdı. Haberle inliydi. Al gelin can. Oğlumuz iyiliğine urşu var ya. Oğlum urşa var ya. Birden de karışıp yören oğlumun. Oğdun içinde neymiş var? Urşta neymiş var oğlumun? Koy sesini beydi oturma. Vatana gerek bolsa bir oğul nämemiş. Hanıma hanıma verir. Koy hani. Kadir, yek oğlunu uğradayacak mı? Koy diye. İyiliğine oğlun toya var ya. Ya Kadir. Nem üçün maňa aýtmadyň? Nämäni? Uruşa gidýäniňi. Näme? Sen gynanarsyň etdim. Nem üçün? Nädigim? Ine seret erik bağımı dullapdyr. Bu ýyl netip bolsa gowy hatyr getirer. Onsoň erimiz ýetişenne onu kişdetjek bolup adara galma. Goňşulara paýda aýgyl bolýarmy? Yakup, nem üçün maňa aýtmadyň? Sen uruşa gidip barýaňa. Men gaýtyp gelen. Söz ver. Söz berýän. Gel. Ine seret. Nädigim görýärmi? Ine, bize şu erik bağ şayat bolsun. Men hökman gaýtyp gelen. Ýöne, şu bağımız uğradayman. Söz berýärmi? Guratmaryn. Menim şu bağı guratmajagma söz berýän Yakup. Näde kakam öyle. oğul ağır mı? Bar bol kaka. Balam, Ece. o nämetdiň boldy can balam. Herne hoş habara niyetläp ýygnap, torba salyp goýdy bir bölek gandy. Şogant süýjüne anam döredip, umytly kalbyna şerbetdeý damdy. Eýsem, haçan torbasyndan çykarka, buğuşluğa veriljek bir tokko gandy. Alo, Ece, salamu aleyküm. uy, älik salam. Sen midiň oglum? Owa,
Ýagdaýlarym gowmejy. Hoğudur oğlum, daşarda oturdum. Daşarın seyle bir hovası goğusu var. Erigiň ýanyna oturdum diýsen eje. Hoğu balam, eriklerem, ülçelerim gülläpdir. Yönü kakın erga kaç ölü. Eje, men sana bir hoş habarym bar. Hoğu balam, Dinle. hoğu oğlum aýdyber. Belarusya'dan kakymyň mazaryny tapypdyrlar. Eje, Näme diýen oğlum? kakymyň mazaryny tapypdyrlar eje. Şonu görmäge gitmeli bolaýmasa. Mene düşünün nälerin oğlum? Eje can bolya özüm bar ya nädir? Hemme zaty düşündürýän. Bolya balam. Vah, men näme almaga giripdim ha? Allah canlarım. Oğlumam ünsüm öyle aýtdy. Ha, ene. Dutar barada bir hat bolmaly. Bolon haýsyka. Hani şumuka. Yok, bula del. Ya şumuka. Ay yok, bu da del. Şu löken. Hey, vah. Şokadı da. Kadir ağa. Kadir ağa. Urgulman gelin. Şükür. Kadir ağa var mı? Yok. Hat getirdim, kavuşturacaktım da. Bolya. Han gelin. Kadir ağa yok bolsa bu hatı ödün alqalay. Kadir ağa köp salam ayt. Bolya. Bolya. Sağ olun. Tanrı yalka. Bolya sağ olun. Sağ Sağ oturun. olun. Salam nädigim? Ýagdaýlaryň gowmy. Nädigim? Bir gün dutarly bir waka boldy. Hücumetinden ayetçini de alıp ayarlık göllü yoluş komandir. Yollaşma yok. Yelliniz mi? Erkin. Düşmanların esere. Köplü öde. Köp deysene. Ava. Atlar geçirdiniz mi? Şeyle. Topları Kut şeyle. yollaşmıyor. Şunu şey etmesek olmaz. Bolya şeyle değil. Bilmem mi? Hani göre. Alın. Daha doğralı al. Yer bolya. Eskerler görkedin, belki bir yanı vardır. Erken. Üstüklü. Buyruğu tavşırsın yerine yetirirdi. Hiç il hayal yagarlığa yol vermem. Oturun. Üçlüklü yoluş komandir. Oğlanlar, balalayka taptım. Balalayka da duhtar ve. Bu nereden çıktı? Ve Türkmen duhtarı. Ferbacan çalsana. Çal. Atları ne böyle? Ahal tek atlar da. Atağına rağaya. Dutarın sesini eşittiler. Yine Ferhat, çalsana. Dur hani. Ana gördünüz mü? Çal. Sağa çal.
Edeyden yakın yıllarda karıdan bağlı film olacak. Bunlara bir de ağzı işlemesi. Yarasa qattağın bu boşluğun helek kolaylasa. Ağzını hayraşlana. Salam eylik bostaneci. Sağaman otursunuzmu? Nazikcan, kıydım. Bu sen mi? Eylik salam. Önkün yali, kişte değmeli kininde. Vah. Bostaneci. Bu Yakub'un sargıdı. Erikmişem son goňşulara payladıydı. Kavul bolsun balam. Oğlum inşallah. Vah balam. Sağaman gelsinler de. Şey deyin. Savur edeli kıydım. Oğlum inşallah. Kuvat versin Allah'ım. Sağ olun. Dutarım sesini eşitmer mi dedin? Ne çok bollu. Hayrat edeli. Balam sağaman geldi. Men gideyin bostaneci. Aladan için sağ ol kıydım. Tanrı yalkasın. Ömrün udak olsun. Sağaman oturun. Ene, Güner tankı konserdin başladı. Näme? Güner tankı konserdin başladı. Bolýa bala. Häzir şu hatlar ýygnaýyn köşegim. Zorabyň nädiýän? Örýänmi? Ene, Getir gyýdym, getir. Hani göreýin malam, dogry örýänkä? ova. Menem seni ýalykam, ökçedine gedek gelenne ýalňysýadym. Şoň üçinem goňur sapak goşaýadym. Ene bu çiýisten Ne başlaýar. şeydip mene? Howa. Goňur sapaňym geçir şu ýerde, gör. Ova. Ene bolly. Şeydi versen hiç ýalňysmarsyň uzym. Öýde kim ma? Ece? Umytjan, ana hakyň eltdir bala. Kakam geldi. Kıydım. Kaka. Selvican. Tagaman geldim oğlum. Salam Gel aleyküm. oğlum. Elik Tağı sana. buna oturan mısınız? Şükür oğlum. He, Ova. geldin mi oğlum? Oturum Ece. Tağın oğum Ece. Şükür balam, şükür. Den ödüňe gowy? Oğu Ece. Bolýa. Selvican kıydım. Hadar veren ok değil mi? Qakarın getiren ok gerek. Enesiniň kömekçisidir bu gyýdym. Ben var. Hoş haber bilen geldim Ece. Hawa oğlum. Kakam madarını tapıptırlar. Belarusiyadan. Men hat ýatdym, şo hatyň jogaby geldi. Kakamyň ad familiýasy bilen bir madar tapıptırlar. Şo madary ziyaret etmäge gitsek diýen. Ece, dinleýänmi meni? Ejejan, Dinleýän balam, dinleýän. Onda netip bolsa şu kepden aýagyna ýola düşdük diýen. Kakam madaryny ziyaret eder. Neçik görýän? Gitmeli bolsa gidäýär balam. Bollunna ýol saýyn tutuver. Bolýa balam, bolýa. Ene bolly. Ene. Ene şunu bataşak. Şeydip He. mene? Hawa. Ene şeysen, Bolýa. goňur ökçel zorap bolýa dory berýär. Vah sana dönin. Ejesinin kömekçisi. Umytjan, tuweleme.
Ol sewer ýaryny jeňe uğratdy. Baharda erkler güller açanna. Ak daňlara umyt bilen garady. Güneş hava seher şuwla saçanna. Ol ilerki Akmuradyň dogma haýtdy. Şo ýerde bir üýşmeleň bar. Näme üýşmelegi diňe bilemok. Owaň adamlarym üýşipdir. Hani bilen bir barp göreli. Sebäbinem baramysyň bilerse. Salamu aleykum ýaşy. Wa aleykum assalam. Durgunmuň. Bar berin bilen bar ya. Говорит Москва. Последний час. Успешное наступление наших войск в районе южнее Ладожского озера и прорыв. Başlyk. Salamu aleykum. Geldin mi? Hawa. Yine men şu hatları sana taýýarladym. Aha. Şu hatları owa paýlaşdyr. Bolýarmy? Наши войска, расположенные южнее Ладожского озера, перешли в наступление против немецко-фашистских войск, блокировавших город. Nädik salam. Älik salam. Jorap Menem jorap getirdim. Ýör bile tawşyraly. Ýör. Прорвать блокаду города Ленинград. Следует при этом иметь в виду то обстоятельство, что за многие месяцы блокады Ленинграда немцы превратили свои позиции на подступах к городу в Bolýar. Bar мощный onda. район с разветвленной системой долговременных бетонированных и других сооружений с большим количеством противотанковых и противопехотных препятствий. Ha, gelişelermi? Aha. Bolýar, bolýar. Sağ ol. Näme saparlygy gözelli ýa. Bolýar, belli. Gurgunmyň? Aldygyň. Alym. Ine. Watan üçin gerek bolsa janym bermäge de taýyn. Ähli zat ýeňiş üçin. Bolýar dogam. Sağ Sağ ol. olun, sağ olun. Ha oğlum. Nädik? Gurgunmyň? Amanmy gelin? Sağ olun. Ha oğlum. Belli ýa-mı? Oho balazyk. Sen näme işleýän bu ýerde? Ejeň ýa dogonuň ýokmudy? Doğanım uruştu. Belki sen ýeköziň geldiňmi? Hawa. Uy ýoksa da sen adyň kim? Malayım. Näme üçin geldiň sen märi? Ejem size şunu verdik. Hani göreýin? Ay tüweleme. Sağ ol gaýry. Aha, ana getirýär. Ay tüweleme. Bol bilýär, bol bilýär. Bebek gowşym, ataň geldi. Belli. Olur berikde. Al, al. Oho, tüweleme. Kimiň maşgalasy bar? Kadirov Yakubyň maşgalasy. Kadir ağaň geldi ýa. Ay tuğulemi. Tanrı yalkasın gelme. Belli. Salamu aleykum Aşra. Wa aleykum assalam. Gurgunmyň? Wa aleykum. Yerwentden geldiň. Hawa, Yerwentden. Ağama da dogratmana geldik. Yere gelme. Alın, Oho. gaýny berk. Munyň näme? Meretliň gowurýan kädi çigidi. Kädi çigit. Ýör. Sağ ol. Kedirici gittiydi mi? Merhaba. Yakup. Kadir. Aram ýagdy.
Geçenge de kıyale dayarsa. Gançarov, Kadirov. Men. Komandirisi de derrov gelsin diye. Bolya. Signor. Oh, Tavsırık diye mi? hava. Antavcılar çağırdın mı? Owo, häzir gelirler. Sen ne aýly görýän? Bana mı öderler mi kay? Edenle olurlar. Ana möderler din tamam hava. Hani geliversinler hani? Şu köprüyün partlayabilsek partlatmalı. Hükman partlatmalı. Yolbaş komandir. Antavcılar mı? Üns verin. Size möhüm tavsırık var. Şu demir yolun düşmanlığın yükü geçiyor. Şunun için biz tizden tiz demir yolu hatardan çıkarmalı. Ödem derhal partlatmalı. Düşünüklü mü? Ot şeyle. Ağamanların nikaplamanım giyin. Yigitler, gaýdaňyzda da battalykdan gaýdyn. Bolya. Yollaş kapitan. Aha. İkinci toparım häzirin özüne uğradım. Bolya. Yokor bizden aygıtlı netice araşıyor. Tamam öder. Partladayın mı? Karış. Bolla kaçın. Hadi maydan. Gerek elle. Häzirin özümle merkeze habar getirin. Bolya. Ağzı doluktu. İşte o yerde. Olduk. İşte şey değil. Kimsin? Kadir ağa bu men. Meret. Hat katnadıcı. Meret. Diyegilik mi giyişlepsin la? Selamun aleyküm Kadir ağa. Ve aleykümselam.
Mene Kadir ağa neme haber getirdim. O nämen habary? Hädir. Ine. Yakub'un uruşta direksiz itelliği vardı. O nähil direksiz itelli barada. Yatan üstüne turan gelmesin molluluğu ineyim bey. Bilmedim de Kadir ağa. Ine şu... Yok. Ine şu yere kol çekip verin Kadir ağa. Gayret edin Kadir ağa. Kalk kızı. Kadir. Buraya kiyle haber vallahi. Sağ ol, sağ otur. Hani okusana. Kadir. Kadir. Oku. Eğlenip durmadan oku hayda Kadir. Oku Kadir, oku. Oğlumuzun direksiz itelli barada yazılıptır. Yok. O ne ki gerekli bir telli. Vah. Bağlama. Vah. Bağlama. Çağlama. Nerelerde itip yersin sen bağlama. Hey boy yeter koç gidem var yeter mi? Gelin canım. Enefi. Bağlama direksin Enefi, koşaşın Enefi. Ödüm el alın Enefi. Ol hükman dolanıp gelir. Hükman dolanıp gelir. Bana Ardal Hanım 100 seneyle can verdi. Koş yaşındaydı. O yitenle o arada haber geldi. Ölü diyen haber gelir o. Koş yaşındaydı can, koş yaşındaydı. Hani? Yok, yok. Oğlum nerede? Hani tapım ya? Ben oğlumu tapım oğlumu. Ben oğlum nerede? Tapım ya ben. Bolaymanı şu yerlerde bolayman ol. Tapım ben oğlumu. Nerede ben oğlum? Hadır. Ödün ileri yani der. Kapılar. Canım. İyi adam Can hala. Ayttı mı ödün ileri deyip. Mäkem gurnally hakydasyna öz ýarynyň aýdyk giden sözleri ahlas bilen ide edip erigine ýolu ally naçar geliniň gözleri ol juwan ýaşyna ýan ýollaşyny jeňe uğradypdy ýüreginiň bagy. Seherleri arzu bilen garşylap, aman gelsin nidi, gün matan çağı.
Ol sewer ýaryny jeňe uğratdy. Baharda erkler güller açanna. Ak dağlara umyt bilen qarady. Güneş hava seher şuwla saçanna. Qaraş ýarym yeňiş bilen gelerin. Gorap ýurdun her bir dawan ýerini. Senin şu ojagy ihlas mehrinden uğramasın bağımızın erigi. Oy. Bu nämen alamadyka? Allacanlarım. Kapsyna garran erik süllürüp başyny egdi. Yapraklary sarally. Ýarynyň sargydy ýadyna düşüp. Birden onuň giň dünýäsi darally. Guraptı. Guraptıra. Umyt sany maňa ber. Wagt gelin. Gelin. Guraptıra. Gelin. Vah. Gelin can. Hantır balam. Vah. Boyuma döneyin can kuzum. O ölmeyenlere can gelin koyuver. Yürü balam yürü. Yürü gitti deydiler can balam koy. Koy gelin koy. Salam nädigim. Ýagdaýlaryň gowmy. Kakamyň, ejemiň ýagdaýlary oňatmy? Oglumyz sagaman ulolýamy? Arada bir owaň içinden geçip barýakak, güllap duran agaja gözüm kaklaşdy. Oň ak gülleriniň bir ýeňsi açylyp duruşy kapymyzdaky erik agajymyzy ýadyma saldy. Owamyz, öýümüz ýadyma düşüp, şol agajyň deňinden saklanan duýman garypdym. Nädik? Kapymyzdaky baglar pyntyklap başladymy? Biziň saat güllemiziň şaýady bolan erik agajymyz gülledimi? Garaş nädigim? Men yeňiş bilen dolup bararyn. Garaş. Garaş. Bulama yine öňkeňide başlapdyr. Azar verme. Bolýada.
Ya Allah. Ver amaral, bir de koç yigitler geliyor. Kadir ağa boşluk. Oho, gelin balalar, gelin geçin. Selamun aleyküm Kadir ağa. Ve aleykümselam koşuk. Kadir ağa pena kakam uruştan gaydık geldi. Ay tuveleme, bolayıptır gözün aydın koşuk. Bolar aşılar yal haber. Gel oğlum ben bu uçluğun için sana serpay yapayım, gel. Hani? Sok elini. Bu elini sok. Ay berekella. Tüys ödün için biçileni ala, ha? Tuveleme, kutlu olsun balam. Ödüm urşu denilen emmesi kaydık gelecekmiş diyelim. Canım oğlum, diline döneyim balam. Al balam boşluğuna kiş de vereyim. Gel oğlum senin. Sağ ol Maralece. Al oğlum. Al kızım. Me balam. Sağ olun Maralece. Hani gel balam. Gel kızım gel hani gel. Eteğini tut oğlum. Al kızım. Bak boyuna döneyim. Boyuna var balam var. Olurum kisteden yüklönü bildiler, ha? Yakup Can geldi diye boşluk haber gele yetti. Ödüm boşlar. Vah balam diline döneyim. Ana o taraf kanatın nakı, bizim oyunu. O ilerkem Yakup'la mı? Yürü oğlum yürü. Yürü anne. Sakit dur. Yürü. Eskerler geldi mi? Yürü boşlar. Uruş tamam oldu. Yetilli yengşe. Köp yigitler obasına dolandı. Onun yar dolanmadı sövüşten. Bilmedi. Niredi. Näme bolany? Gennece. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yakup gelmedi mi? Yok. Gennece, ecem dağıyın oran nersin ha? Yok. Ay Sultan. Soğuk sep gelin hani. Han gayret et gelin can. Bolli gelin, bäri bolli. Şu bärsinin suwa atırak düşüpdür de. Ho, bolli. Oturabilenler oyununa gel. Öyle. Bas, neçede gele. Otur daha şöyle. Gelinler arba verin. Bağır bolun bassanece. Gayrat ede verin. Vah görgülü. Geleyiptir de ay. Vah ödün horlap gelmelem däli kenne bassanece. Stayları yukarı gidiyor. Bak görgülü oturabilenler de. Başını çekmeyin. Vasanece. Tutarım. Siz iştilen yal bolli. Ne mulay?
Dutarın ses eştilen yalı bollu dedi mi? Uğlaylaydım kevay. Balam. Ece, Balam gelip. Ecemcan. Bu men kevemecem. Oğlum kaydık geldi Ececan. Kızım gelip durur. Kevemecem. Boyunu Bu men dönüyor. oğlum geldi Ececan. Dönüyüne. Balam. Sana dönün. Kevemecem. Kara dağım gelip dur. Kara gözüm gelip dur. Sadığa döneyim balam. Sözüne döneyim. Geldim ben Ececan. Geldim. Koşuş oğlum kaydık geldi Ececan. Maralece. Oğlum. Yakup canı göre ne dersin? Yok. Balam. Ediz kudurayım. Bahalacığım abi. Balam. Yakup, Ecen geliyor. Gel, at sakla. Aha, Maralece. Selamun aleyküm. Aleyküm. Belvancan. Ha, Yakup canı göre ne dersin? yana şu yerlerde de Maralece. Vah oğlanlar orada. Gitti. Yakupcan. Ne rahat karakol beni. Han gel gel. Gel. Karakol. Çağ vakti bitlen yedin. Bu aracı oynatma. Hani yor canavar. Hay bir baklar. Balam. Ediz kudurayım. Bahalacığım abi. Nädik gelin? Gurgunmun? Şükür. Nädip? Näme keçe batmaga baran ok, ha? Sen beydip ödün kıynap yörme. Sen näçe can ettigim Kur'an bağın güllömez. Öykö kine däymegin menden. Olunni gelmez. Onsoğum, hey Kur'an ağacım güller mi? Gelin, hovluda Kur'an ağaç saklamağım qow dälir. Onun kökü damar bilen ýogat. Kur'an daragta näçe suw berseňim olunni güllömez. Täden ahalekin ortaň bu atetçeli miwetini ýerdin. Men onu hökman güllödürn. Olam hökman gaydık gelir. Ol maňa söz berdi. Çıkmadık canına umid va. İnşallah ýeriňiz gary gitmedik bolsa hökman güller. Olam gelir.
Ol hükman güller. Hükman gelir. Hükman. Ol bana söz verdi. Ol bana söz verdi ahiri. Hükman gelir. Hala melik, maralece. Aman mı gelirler? Aman sağlık mı? Hudaya şükür, sağlık. O bana söz verdi. Gelir. Uluyum diyen etmen şehit diyor. Hükman gelir. Hükman. Kadir. Gelinimiz yine Kur'an mağazı varıp görünür. Hay kuş diyeymesin. Gelin bilen işin olmaz mı? Komşu oğlum görsem, yöne kaçıp görün bollum mu? Täden ahal eken bolsa bir vaqt meyve verirdi. Täzen akal ekmelmi ya ekmellem onu özüm gowulyan. Entek men ayette diri. On soňam goňşulaň biziň gelinimizden başga işleri ýok diýen. Umitcan. Ho bak, kakın eken bağı da oğlum. Sene mulalongda ikerken. Oğlum güller, son meyve verir. Bilem kakına yetişýany paylar. Bon Umitcan. Vah, sana dölün. Ay, inne nereden gelýär kağız? Kakası, yağdansın gel bir kâde çay iç. Ha. Şuna oňorduň aýkeýwany. Kadir, sen bir beýdip men canymı yakmasana. Gelinimiz Kur'an ağacı suvarıp gördüp, bütün ova gurrun ediye. On bar umyda şu. Menem şu ýaly geliniň bagy üçin çekip börün. Bolýada. Onun ýary özi ýaly görmegi, asylly, edenli, sada ýigitdi. 3 ýyldan soň iki agaz söz ýazylan şeýle hat gelipdi, dereksiz ýetdi. Beýik ýeňşi buuşlap ýazylar gelenne, erik bagy güllemedi, gurady. Gelinim bolsa öz ýaryndan ýadygar, gally erik bilen köne suraty. Ece, kakın malarına gördük. Hawa. İnni yürüň ýenjali dämi. Yok balam. Yüreğim inçalılık. Bu kakın mazar değil balam. O ne hile Ece? Ine görýäňi? Ady ýazyly dura Ejejan. Ine Yakup Kadirov. Balam, yüreğim size kakın yok bir yerde. Gideli balam.
Sağ ol. Soğuk anam. Geldim anam, geldim. Yerimiz gülledi yine. Boşluk. Nereye diyen anam? Nereye diyen anam? Yerimiz gülledi diyen mi? Bak canım kıydım, sana döneyim çağam. Canım anam, al kaytala. Yerimiz gülledi. Yerimiz. Kaytala bana. Yerimiz gülledi. Yerine döneyim, köşecigim. Bak, anacığım. Men aytdım adaraktımız güller deyip. Gördün mü balam? Eregimiz güllerdir. Uğuşluğumu verir mi alam? Baracı. Bar darak. Men daraktım göreyim. Gel gel. Enen begendir ve öldüm. Sana döneyin. Yıllar kergün burap, geçip gitse de, ol yarından haber hatir bilmedi. Anha bugün olsa, eri ağacı, ençe yıllardan son, birden gülledi. Ağaçlarım insanlara mengdeye, bar olon takdiri, bar olon baltı, göğe bir ocağı, öçürmeyen saklan, akbalı çalımdır, erik daraltı. Güllep duray. Ovay. Gülleyipdir o. Gülleptir. O da gelir. Gelinin ihlasından, anam mehrinden,
Kur'an erik pıntıkladı, gülledi. Bugün şo daragty saýlamaga sewer ýar welin gaýdyp gelmedi. Sasha, kaç edildi gay. Häzir guranar. Sasha, Aw, ayağımı şu yada. owoda näme giýýädiň? Gelinimin ören hiň zorawyny giýýädim. O nämeden örülýär? Goýunyň ýüngünden. Sen ayagyň däle öýüň Yok, şeýän yok, ýaly. öýüň şeýän. Men Aleksandr Goncharenko. Biz soňy öwrünçene. Sağ ol dost. Sağ ol. Sen uruşamy. Buyruğa yerine getirdik dost. Yakup, ýaňy köprüýni nätdik? Наташа, как его фамилия в документах? Александр Гончаров. Давай запишу. Я сейчас. Так. Осторожно, тихонечко, ребят. Александр Гончаров. Как ты? Ну, нормально все. Водички. Сейчас. На вот, на, осторожно, тихонько. Ага, пей. Вот так, тихонько. Вот, молодец. Что? Что? Ноги. Что ноги? Ноги мерзнут. Сейчас укрою. Вот так. Угу. Раз, два, три. Левый. Держим строй. А что там такое? Что встал, солдат? Убери лошадь, живее! Освободи дорогу, давай, быстрее! Матрасы привезли. Я сейчас. А вы что расселись? Давайте собирайте немедленно. Сонные детей. Ты машину не глуши. Не глуши машину. Вы давайте собирайтесь, давайте по-быстренькому. В машину и мешки тоже. Носки собери. Развалились они здесь. Извините, пожалуйста. Давайте собирайте. Носки. Пожалуйста, можно не для больного солдата? Не положено. Все для фронта. Пожалуйста, он же солдат, у него ноги мерзнут. Солдату? Да. Хорошо, возьми одну пару.
Ой, спасибо. Спасибо вам большое. Не за что. Спасибо. Пошевеливайтесь, ехать надо. Живее! Вот я тебе носки принесла. Наташа, тебя в операционную вызывают. Ага. Что там? Наташ, побыстрее тебя ждут. Я скоро вернусь. Вот, носки. Tokkugandın torba salnalı bäri gör näçe ýyllar geçdi. Näçe hasratly günler baştan geçdi. Ol akkant in adowluk saralypdyr, könelipdir. Ýöne süýjüligini, durkuny berk saklapdyr. Göýe insanyň üdülmez anamýary, kant dögülmändir, şataçmandyr. Şo agyr ýyllaň içinden umydyn ýitirmän, ýüregini köredip gelen näzik daýdan Guran ergi näme üçin sorup ýöreni inni düşünükli bolsa gerek. Şunça ýyllap ýitmedik ahlas eýse mertlikden, gaýratdan nişan näme näme? Ayaklamış eýmedin. Bolýa. Ana bol. Sağ ol. Nädegim? Men sözümde tapılandır. O adamda durandır. Ene men gaýdyp geldim. Näçe gül ýigitler, gençe gül ýigitler, ar için baş koydular. Baydak ýaly gelinleň, ey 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 hey ey ocağın boş koydular. Ocağın boş koydular. Karar geldi azap zamana.
kalbimizde yaşayar. Bulunmadık gerçekler, yada salın baş egin, şimdi dünya inecekler. Yada salın baş egin, hey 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 hey.